Elman Tagaýew möwsümiň jemleri boýunça Türkmenistanyň çempionatynyň iň gowy oýunçysy diýlip ykrar edildi. Ahal futbol klubunyň ýarymgoragçysy Elman Tagaýew 2024-nji ýylyň möwsümiň jemleri boýunça Türkmenistanyň çempionatynyň iň ökde oýunçysy diýlip ykrar edildi diýip, Türkmenistanyň Futbol federasiýasynyň saýty habar berýär. Baýraklary gowşurmak dabarasy Aşgabatda geçirildi. 2024-nji ýylyň möwsüminde 35 ýaşly Tagaýew 15 gol geçirdi. Ahal topary 67 utuk toplady we ýurdumyzyň ýokary ligasynyň kümüş medalyny gazandy. Arkadagyň hüjümçisi Didar Durdyýew Türkmenistanyň çempionatynda iň köp gol geçiren oýunçy hökmünde sylaglandy. Durdyýewiň hasabynda 31 gol bar. 2024-nji ýylyň möwsümiň iň ökde tälimçisi diýlip, Arkadag toparyna ýolbaşçylyk edýän Wladimir Baýramow yglan edildi. Oň ýolbaşçylygynda Ahally şägeriniň topary yzly-yzyna ikinji gezek çempionatyň ýeňijisi boldy we Türkmenistanyň kubogyny eýlemegi başardy. Şeýle-de, ilkinji gezek ýurduň Super kubogyny gazandy. Futbol klublarynyň ýaşlar düzümleriniň arasynda möwsümiň iň ökde ýaş oýunçysy diýlip, Arkadag iki toparynyň 18 ýaşly hüjümçisi Enwer Annaýew yglan edildi. Oň hasabynda 32 gol bar. Arkadag we Arkadag iki toparlary adalatly oýun üçin Fair Play baýragyna mynasyp boldular. Möwsümiň iň ökde emini diýlip Resul Mämmedow yglan edildi. Futbol federasiýasyndan aýratyn baýraga möwsümiň gutarmagyna az wagt galanda futbol karýerasyny tamamlan Türkmenistanyň ýygyndy komandasynyň we Arkadag toparynyň kapitany Arslanmyrat Amanowa gowşuryldy. Şeýle hem Türkmenistanyň futzal boýunça Super ligasynyň wekillerem öz baýraklaryna mynasyp boldular.